Ey cemaatler, mümin musulmanlar, Rabbim Allah deyip, Hak Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı hak peygamber bilen ve şol peygamberin ümmeti diyen Türkmen Allah. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hayır dualarının biri köplerçe akşam namazdan son dua diyenmiş. Allahümme sebbit kalbi ala dinike. Allahümme sebbit kalbi ala dinike. Hudaya min kalbim sen imanında kaim dursun diyenmiş. Kalb. Näme? Kalb. Adı üstünde. Mungalepten geliyor. Yürek her lahza urunup durandır bir yana. Kalb. Mungalep. Urunup duran. Anrik barik aylanıp duran lada. Çep göğüs kursakta. Göğüsten iki varmak etekte insanın yüreği ve kalbi var. Arapçana kalp diye aytıyor. Yürek, gönül, yürek. Kalp dediği her lahza mungalep bolup duran. Bir kepler eşiteni, şeyle mi deyip öğürlaya. Bir görünümleri eşiteni, kâ vakti pikretmeyeni, şeyle mi deyip de idini dönaya. İmme iman var arada. İmme Allah var arada. İmme Hak Resulullah var arada. Muhammed Habibullah var arada. Aleyhissalatu vesselam. Bir kep aydılanına, deyip pikrin harap etmeliler. Dua kan etmeli. Resulullah'ın duası. Näme dua? Hudaya min kalbimi imanında duruz diyenmiş. Hudaya min kalbim sen imanında kaim dursun diyenmiş. Yine Türkmençe duası. Mahtumul İşan ne diyendir? Evvel aman, ahir iman isterem diye. Evvel aman, ahir iman isterem. Aman yani emniyetlik deydiği, parahatçılık deydiği, yurt abadarlık, vatan abadarlık deydiği. Ve ahirde iman isteyen, Hudaya imanın menden ayrılmasın deydiği. Yine şu zamanla Fransa'da, Alman'da, İngilistan'da ulukon nevisendeler var. Köpsünün Resulullah aleyhissalatu vesselam mağarada yamallacak bolup aydiyen keplerinin biri Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a aydiyen kepler. O ulasın, çayet bir tor ahuncarlar aysın bir näme qaytım bir toforlu eşiti bir kefi fikir harap bolar. Fikir harap bolmaz. Harap bolsa da men cevabını aytacak. Din cevabı, iman cevabı, Kur'an cevabı, Hak Resulullah'ın cevabı. Ama bizce aydılmasa, cevabı da aydılmasa, o bir tahsil kerden oğlan, bir savatlı oğlan, o da fakir imanı zayıf olsa, o da din imanı var da kamil olmasa, o şeyle mi deyip otursa, kimin mesul olmalı? Kimin cevabını vermeli? Yine Hak Resulullah var da köplerçe kafirlerin nevisendelerinin aydiyen kepi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a aydiyen zatları şey, Muhammed aleyhissalatu vesselam bir hiyalati adammış. Tehayyülati fikirler kanmış. Özü de bir asabiymiş. Şuna göre qara hara gityenmiş. O şu tadı halvet ediyenmiştik. Qara hara gityenmiş. Şu tadı halvet ediyenmiştik. Şu bir hiyalati adamdığının olukon alamatı diyeler. Nauzu billah. Asabiymiş. Adamların arasında durup bilmeyenmiş. Bayinki zirenmiştik. Öyle ziren, haklıkan, tizhuş, kellesi akıllan doğulmuş deyip aydiliyen kepşi. Qara hara var yenmiş. 10 gün 15 gün şu taada qaliyenmiş kafirlerin aydiyen kefinnişi. Şu halvette görüyenmiş bu peresti hakillal falan hakillal özünün de teşennucu varmış diyelim. Şu taada teşennuç tutup korkanına ya bir zadenne huşa gelenne bana ferişte geldi, bana peygamber geldi, peygamberlik verildi, bana Kur'an'ı indi deyip de dağdan etek düşüp adamlara aydiyenmiş diyelim. Yine şu ulukon köplerçe nevisendelerin yazıcılarının aydiyen kefişi. İmanlı mümin musulman da Allah avcetten lazım. Aya alem cihan tarih beşeriyette başka bir adam şeceri döreptir mi? Hamana şeceri aydiyalarda teşennüşlümiştik, hiyalatiymiştik, ondan sonra neymişten aydık geçtik. Başka bir şeceri adam döreptir mi? Şeceri asabi olsun hamana, hiyalatiymiştik, nauzu billah falanmıştık, emme akıllan doğulmuş. Emme teşennücünden, şu tutuyundan açılanına hakıllan doğulmuştuk. Bicirek tarihte adamlar kan, şun bir de Muhammed'miştik da deyip bir adam aydıp bilir mi hatta şu kafirler? Ne deyip şuna misal tafıp bilmeyeler? Bir adam aytmalı falanı yallimeli. Falan bir meriz adam mıydı? Hamana nauzu billah Muhammed de şeylemiştik demeli. Şuna ne misal tapmayalar? Hiç tafıp bilmerler misal. Bala bir görürüm. İkincisi, şiş mahal, dünya oyunsa, bir adam şu cürek asabi olsa, mirid olsa, tehayyülati, teşennüci olsa, istihdamide kabul ediliyormuş onun. Bir idarecatta, şahsi ve devleti idaratlarda. Şunun iş edilecek bolup, şundan bir iş tutunup aylık verilecek bolundan, şu cürek adamı işe tutuluyor mu cemaatla? Aydın cevabını. Hiç tutulmaz.
Onda näme diýip taryhda kafirlaryň öz aýdýa şo jüremişdik, emma dereňmişdik, hoş ahlakmışdyk, nämemişdik, hak Rasulullahyň hemme syfatyny aýdýalar. Mehabbetini kamil, mehbubiyetini kamil, her kim bilen oturuşda şoňa gaşyn insanyň ışky geçýänmişdik. Geçirmilligine mahluk adamların içinde tekmiştik. İbadetine tekmiştik. Mıdam güler yüzlülüğüne tekmiştik. Mudiriyetine tekmiştik. Geçirmilligine tekmiştik. Allah'tan korkmada tekmiştik. Hafizesine tekmiştik. Allah näme diye qoğulagasın. Cibril ferişte Kur'an nazil edenine Resulullah aleyhissalatu vesselam yadından çıkarın qadip dili bilen der okuymatıp şunu okuyanmıştık. Cibril Kur'an nazil edenine Resulullah aleyhissalatu vesselam näme diýenmişdik? Dilini gymyladyp şonu okuyanmışdyk. Hudaý näme diýe? La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Hawlugyp dilini gymylatyp okuyjak bolup berme, ödüm gursaňa goýaryn diýe. Ödüm gursaňa goýaryn diýe. Sen uqri'uka fala idnama. Fala tansa. Hudaý näme diýe? Ey Muhammed peýgamber, sen birje gidip oky, ömrüň ötünçen Kur'an ýadyňdan çykmarsyň diýe. Hafizesinde tekmişdik. Sen uqri'uka idnama fala tansa. Ey Resulullah, Allah aýdýaşyny, Rabbul Alamin aýdýa. Sana birje gidip men Kur'an okudorun diye, ömrü tünçen ýadyňdan çykarmarsın diye. Hafizesinde tekmişdik. Yani aýtjak bolýanym, aya, şu ravan pizeşikle, ravan şenasyda bir kabul edilýän zatmy şejer adam şejerek zakawaty kamil bolsun, weriňligi kamil bolsun, mudiriyeti kamil bolsun, ahlaky kamil bolsun, reşit insanlar terbiýet bersin. Şiirmert insanlar terbiýet bersin. Alim jahany nurdan doldursun. Akıl kabul ediyen mi şunu? Ravan şinas kabul ediyen mi şunu? İnni üstüne ilmi görürüňler, Kur'an'dan görürüňler. Hop, Gari Hera barýanmışdyk öz hyalaty bilen diýilýärde. Gari Hera'da awwelin inen ayet näme? Iqra bismi rabbikallezî halaq. Halaqal insana min alaq. Iqra ve rabbukal ekremellezî allama bil qalam. Awwelin inen ayet. Yaradan beyik Allah'ın adı bile okuy. Halakal insane min alaq. Yaradan beyik Allah insani bir bölük etten yarattı bir dongandan. Min alaq. Alaq deydi Arap dilini bir dongan aydilyer. Alaq dilini Türkmençe näme diýerler? Sülük diýerler. Zalu, kerme zalu. Ol ele göwerip kan sormaýarmy? Şoňa da Araplar alaq diýýär. Ey cemaatli Allah näme diye? Halakal insane min alaq. İnsani bir kirmi mingdiş spermden yaradanlaryny diýipdir. Spermin tasvirini gördüňizmi suratyn? Eýni kermezaludur. Sperm rahme baranna, oglan yataklyga baranna, rahme ýapşanna eýni hu bir sülük rahmden kan sorup duran ýanyk ýapşýar diye. Eýni hu bir kermezalu rahmden kan sorup duran ýaly ýapşýar diye. Allah Teala şun Kur'an-ı Kerim'de ikinci inin ayet aytdy. Halakal insane min alaq. İnsani kirmi mingdeş, sülüge mingdeş kirm ýanjak spermden yaradandyryň diye. Muhammed peýgamber şini ödüniň Gari Hera'da nämenin bilmesini. Eger Allah Teala kursagyna guýmasa, Hudaý şin iyi bermese, Hudaýyň kalamy bolmasa, näzire şin köwüň içinde ödi hamany asabi diye ya ödi dereňmişdik diye. Bir adam dereňligi bilen biliplermi? Ey cemaatler, janin şanasy 100 ýyl bäri bar ahim. 1400 ýyl mundan odal janin şinasi dünya boyunca adamlar anıldı koyan kep halakal insana min alaq. İnsan tevellüt bolyan ve yaradılyan spermi eyni kirim yancak diye. Şimdi Hazreti Resulullah aytmaly. Men şimdi şolardan sual edýän alam jahan kafirlerden. Ey cemaat, şu kefe aýdýanlar ma? Bir sowatly profesor ulukon dünyada kefe aýrap biren adamlar ha. Ey bilen sowatlar ýerek gitdi kam. Bilen hakyllary ýerde. Ey cemaatlar, hem bilen ilimler näme başga zat görmeýär. Ya körmü gözler şalatlar görmedin. Gari Hera diýmişdik, şon hamany asabi adammışdyk. Awvelin inen ayet aýdy oti ahim. Näjire bilmelişini öýredi. Şun jogaby näme? İnsanyň peker ustahan bendisi wada ýerde enesiniň gowresinde. Şun çinin çağa hawluk maňa men ýaşy açyklap aýdyn, oý gurrun kamil bolsun. Enen gowresinde eslap dongan. Dongandan soňdan bölük et. Bölük etden soňdan bolýar. Ustahan bendi sünkler tutýar çagan. Sünkleri tutandan soňra et örýär çaga.
sünkler tutandan sonra etörüye. Hop elme cenin şinasi bilen täze bilinen zat şu qarının içinde 60-70 bar 100 yıl bäri biliniyor. Emma Hudaý näme diýär Qur'an-ı Kerimde Sure-i Mu'minun 18-nji paraň awvelin sefesinde var. Fakasawnal izama lahma. Sünk bitirerin, sünkün üstüne koyunuk ýalydyp et geydirýänlerin çağaq diýdi. Allah'ın kelamı şu. Fakasawnal izama lahma. Sünk bitirerin, sünkün daşına bir koyunuk geydiren ýalyp et ördürýän, et bitirýän diýdi Allah Taala. Şimdi Muhammed Peygamber näjire bilmeli, awvel sünk sonra et örýärligini. Qarın içinde oturup pikret bildim kam. Näme näjire bilmelisin pikretmek bilen. Bir hakıl bilen, ya zeriňlik bilen, ya bir adamyň zakawaty zeriňligi ýokardamışdyk, zeriň adammışdyk. Şoň bilen bilip boljak zatlamışlar. Allah Kur'anyna guýmasa, Hudaý aýtmasa, Hudaýyň kelamy bolmasa, Hudaý perişteden iýermese, näme görüňün nişi? Şoň görüňi. Adam kafir bolsa, alan görüň kamil gelýär. Adam ýüregi qara bolsa, ine şu görüň. Müňlerçe kudret, müňlerçe nur, müňlerçe ýakçylyk hiç görýän nädir? Ýerde bir aýtda zada aýt tutsak bolup turandyr. Mudan biderek adam şydyra. Müňlerçe hadamat ba, müňlerçe gowluklar ba. Resulullah'ın ahlakyndan näme görüň etmeýärler. Ya Resulullah'ın şu kudret kelimesi näme diýip şunu görüň etmeýärler. Bir biderek adam, bir pest adamyň ahlaky şeýledi. Mudan gowy zatlar görmeýärdi. Nygmaty görmellerden. Bir yerden bir zat tapsa, şonu bir ayıp ýalyp kökülip alem jahana ýaýmalanna. Meger insaniyetmiş. İnsaniyet şuna diýämi? Hakly şuna diýämi? Şahsiyet buzurgwarlyk şuna diýämi? Miştatdyal bahilçilikden başga, belki hamakat, samsıklykdan başga, akmaklykdan başga da belki. Inhe ikra görüňi. Ýene bir misalyny aýtjak, kamil bolsun. Ey cemaatlar, şini sizden sorayan alem jahan kafirlerden nur soraq daşy. Aya Resulullah aleyhissalatu vesselam ömrüni deryana verdi edipdirmi? Deryak minipdirmi? Minmendir. Arabistanyň döwründe o belli deryaýa sorq wa Gyzylderya, beýrekde Mediterane wa Ak derya. Emma okyanus Atlasdan daş, okyanus Hindden daş. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselam hiç wagtda minmendir, barmandyr, mühim kiş bilýär. Emma Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabalarynyň arasynda bir wagt bir Kur'andan bir ayet okypdyr. Bir ayet iýnipdir. Göreýin näme görürüň şu. Indi men şunu aýdýanym, Resulullah aleyhissalatu vesselam gara her ady durmak bilen ýerden bilmelişini. Näme diýip kafir şu ulukon gudratlary görmeýe, ýerde bir aýtda zady aýt tutjak bolýar. Dikkat edin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Allah'ın kelamı. Şimdi Muhammed Peygamber'in mübarek doğduklarının arasından çıkıp sahabaların arasında okuyuptur. Hudaý aýdýar, inni Resulullah şin okuyupdu da, hamany Resulullah zeriňligi bilen şini ýerden aýtmaly. Aw kadhulumatin fi bahril lujji. Manasyny gör. Bir qaranqylyk ýaly, zulumat. Arap dilinde näme diýdi? Kan qaranqylyk diýdi. Ýerde fi bahril lujjiin çuňyr derýada. 200 metr derýanyň eteginde. Aya Resulullah'ın zamanında 30 metr derýanyň etegine girenmämi? Gatyn ýok da. 30 metr derýanyň etegine Resulullah'ın zamanında hiç deryana bert girenakda. Bu dünýä belli bir zat. Gavas demedeskan oksijen menen bolmasa belli zat adam giyip biljekler. İnni Kur'an'ı gözle. Allah'ın kelamı. Kur'an-ı Kerim. Ev kadhulumatin fi bahril lujjiin. Çuňyr derýanyň içinde kan garanqylyklar var diýär. Deryany bertler diýär. Şmahal ay tutup bolsa, gaf penjaraň ýapyk bolsa, hemme çyralady sönük bolsa, ama ana şu mescidiň içinde de garanqy bolýar da, şu garanqylygy bir däne garanqylyk diýerler. Bir däne garanqylyk da. Emma derýanyň etegine 200 metr etekde 10 beraber ýa 7 beraber garanqylykda. Bir tariki bir garanqylyk diýär, 10 garanqylyk üşýär diýär.
Bala evvelki Resulullah için yerden bilmeli. O da 200 metreden etekte okyanuslarda var. Şu karanlık. 200 metreden yukarıda yok. Yakşahum mevcun ey cemaat ulasın ha. Yakşahum mevcun min fevkihi mevcun. Min fevkihi sahab. Huday nami diye. 200 metre, 500 metre, 1000 metre deryan eteğine mevcut var diye. Olaqan okyanuslarda ama 1000 metre deryan eteğine mevcut var. Hop, deryan üstünde de mevcut var. Şimdi hal bir deryalar görüyoruz da deryan üstünde ne ama? Tolkun var. Öy olqan tolqun vurup be. Allah Taala näme diye. Deryan çoğuyur qaranqı yerinde de mevcut var diye. Deryan üstünde de mevcut var diye. Derya nebertle şimdi 50 yıl ver keşfedin zatları. Şu olqan okyanuslarda ama 1000 metre deryan eteğine öz başına vur tolqun var diye. Hamanaş deryan üstü var. Deryan üstünde tolqun vuruyor, mevcut vuruyor. Sağ tarafa var yani olsa 1000 metre deryan eteğine tolqun çep tarafa gidiyor diye. Bayinki deryan eteğindeki tolqun deryan üstündeki tolqundan güçlü diye aytıyorlar. Okuydan görün. Dünya boyunca gözlek göramalı. Deryan eteğindeki tolqun mu? Adam onu deryan eteği aram yanına. Deryan Kur'an ayetini yakşahu mevcun şu karanlığın üstünde vur tolqunma min fawqihi mevcun hol yuqorda öz başına vur tolqunmadır diye. Allah'ın kelamı şey. Sure Nur 40. ayet bardan tercümehin gözlek Kur'an. Muhammed Habibullah yerden bilmelişine. Aleyhissalatu vesselam. Bir asabi adam olsa teşennüs tutan adam olsa yerden keplemelişine. İktişafat-ı cidid bilen şimdi çıkarıyalı nezire o yaşı. Ama bana vehim memde soru şey. Belli oluyor Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim. Bir Hudayın kelamı, Yaradanın kelamı. İdine mi? Min fevkihi sahabe. 1000 metre deryan eteği qaranqı tolqunma. Onun üstünde 1000 metre yukarıda deryan üstünde tolqunma. Onun üstünde qara bulut var. İnne näme boldy? Qapqara boldy. Qapqara. Hudaý Taala näme diye? İza akhraja yadahu lem yakad yaraha. Şola adam hamany keştiğin içinde şu qaranqılıkta qalsa va elini çıkarsa öz elini görüp bilmer diye qaranqılıktan. Beter qaranqı olur diye. İdinemi zulümat ba'duha fawqa ba'd. Hudaý näme diye? Şu taada qaranqılık, der qaranqılık, qapqarankı diye diye. Hudaý näme diye? Kafirliğin qursağındaki qaranqılık şu qaranqılığın içindekidir diye. Allah näme diye? Kafir adamın qursağı Hudaýyň nurundan pay almadık adamın qursağı eyni şu deryan içindeki qaranqılık, der qaranqılık, qapqarankılığın üstüne qaranqılık, şoň ýüregi ýaly, şu qaranqydyr diýip diye. Dünya boyunca ey cemaat kan deryana vertlin ýarlaryna şunu musulmanlyk okuýanyny bir hiç bulmajak zat Muhammed bilsin şunu. Şon bir adam deryana verdi okuýany bilen şunu bilmeýär diye şonu görmese. Okyanuslarda kıyınçılığa galyp qaranqylygy görmeseň bunu bilip boljak däl musulman bolanlar bar. İnne aydiyasta şu olqan kafir nebisinde näme görmeýärmini. Öňe görünüp duranlar ki ya basyrgynlymay hiç kim görmelär diýip bir sanlykda goýulandy atmışlar. Yok, ol ýürek qaranqylyk bolanyň gowdatlar görmeýän bolmaly. Olqan gudratlar görmeýän bolmaly. Jalip şitaý şijrek derýalyda Arabistanyň döwründe ýok. Ha, şu falan deryada va Muhammed bar boğrinça görüpdir da deryanykdy diýerler. Aleyhissalatu vesselam.